Hemmenize salam dostlar. Bugünkü öwrenjek bolýan zatymyz urok, sapak kiçirek bolar. Şonda da öwrenmek zatlar bar. Nahili stiller bolup bilýär. Men dünkü saýdymyzy öçürmedim, şol duruşuna goýdum. Biz öwrendik, renkini ýetgedip öwrendik, razmerini ýetgedip öwrendik. Indi siz Word'da öwrenen bolsaňyz şeýle bir düşünje bar. Şrift diýen. Şriftini ýetgetmek üçin hökmen ulanýar swoystwo font family. Ine maňa Times New Roman hemmeňi tanaýansyňyz bu şrifti. Word'da bar şriftler bärde de bar. Şol özüňize dogry gelen şrifti ulanyp bilersiňiz. Gelin kursiýew diýen şrifti ulanyp görelim. Aşadynyň jogabyny görelim. Ine kursiýew boldy. Şrifti ýetgeýär, ýani şriftini ýetgetmek üçin siz ulanýanyň font family diýen swoystwa. Ýene nähili swoystwa bar. Gelin şu teksti köpräk etip ýazalyň. Men size näde köp etip ýazmalygyny öwretdim. Lorem diýip ýazýaňyz, ýyzynyň 100 diýip goýan, men 100 san söz ýazar. Enter basýan boldy. Sahnany etmeni unutmaň. Hemme düşünükli bolar ýaly aşak geçirip otyrum. Bu tekstlerin aňladýan manysy ýok, şoňa üçin näde bölesiňiz gelse böle berin. Ol hiç il rol oýnamaýar. Seredin abnawy diýip stranisamyzy bol. Indi men size öwretjek bolýan zatym şularyň aralyklaryny seredin. Aralyklary şuňaly häzir biz şoň arasyny açmak üçin ulanýan swoystwamyzyň ady line-hight. Onu tekst üçin ulanýar, ID öçürelim. Bizim tekstimizin klasy tekst. Şoň üçin şu klasda ýazýas. Ýazanda line-hight ady. İki nokta ýaz. Biz gelin prosta 20 diýelim, 20 piksel diýip görelim. Razmerini görelim. Aralyklaryny seredin. Görem bolsaňyz ýetgendir. Gelin köpräk etip goýalyň. Sebäbi düşünýär hem 40 piksel diýip goýjak. Ýabnawy diýýäs, arasyny seredin, açylyp ýazyldy. Indi bizim öwrenmek zadymyz başga renkini galynlygyny ýetgetmek üçin gelin şu hemmesini 42 çelderin başda 20 bolup dursun. Renkini aýyralyň, görelim nähili bolýar. Biz şunu häzir seredin eziz diýen galyň ýazylan, bular bolsa galyň ýazylmady. Şonu galyň ýazmak üçin swoystwany ulanýar. Font weight ol alýan sanlary bar. 100 alýar, inçe 200 300 inçe 500 ortaça 700 galyň 900 galyň. Bolmasa bold diýip ýazsaňyz hem galyň bolýar. Gelin başda 900 ýazalyň. Görüň galyň bolýar. Bu ýetgedi. Indi gelin 900 aýryp bold diýip ýazyp görýäs. İşlemeli. Yanlış many ýazyň. Hisse ýetgemedi, sebäbi işläp dur. Başga näme öwrenmeli? Indi boy saýdy ramka, boy elementi ramka berip bolýar. Gelin şu eziz diýeni ramka berelim. Ramka vermek üçin biz class saytken class'ın üstü bilen izlenýäs. Ýa çyrklaýaly.
class site diýdik. Site ramka vermek üçin border diýen swoystwalwrnyn ýaz. Birinji ramkanyň galynlygyny ýazýas 1 piksel. Soňra ramkanyň guruluşyny ýazýas. Häzir düşündirjek. Näme bolýan? Renkini ýazýas. Gelin görelim işleýärmi. Ine ramkasy. Biz iki ýerde site diýen klassymyz var. Ine berde şoň üçin iki ýerde kabul boldy ýazylan CSS stili. Berde. Indi meniň düşündirjek adym adim piksel amyny düşündiňiz. Ýani ramkanyň galynlygy 2 ýa 3 edelim. Kalın olup yazılıyor. Ne kalın oldu. Şimdi bu solid diýeni bu prosto uzun çizik. Onu düşündirmek için gelin başkasını alıp görelim. Dotted. Nokot bolýar. Yine ramkany gördüňiz. Yine de yanlışmasam dashed var. Bu çizik kesik çizik bolýar. Yine açıkda outline. Bu bolsa rengi özüňiz düşünýänsiňiz. Dilini ýaşyl edýäs. Ýaşyl boldy. Indi bugün şunu bilen gutarýas. Sen indiki HTML sapaklaryny hemmede öwrenýäs. Her geçende asla ýoş öwrenip berýäs. Gerek zatlary İnsanlar bilen site ulokan site'lara ýazyp öwrenýäs. Bu ulukça meňe sag bolun.